Sen jaň edip tudurjak bolýan geleň daşşagy belli dälämiň. Kapyň kakaýşyň näme ölüýnem tudurjakly. Oňa seret biz tunurjak bolýar. Feridämiňe bizämiň jany ursagymyka diýsek, bärde şagal meslik bolanýarlar. Çigit maňyz bolsa ýene ýaxşy. Ýesas şüşeýe tüsse bolmasa bolýar. Üýtgeşik bolan zat ýok. Oglanlar bilen ýöne çigit çakdyk kino gördük. Oglanlarla oturan bolsaň oglanlar bilen ýygyňyzam ýygnaýmaly ekeniňizde. Üýtgeşik zat ýok bolsa näme üçin jaňalaňok? Hey ýagam, näme üçin bolsyn? Sebäbi biz maşgalaňa ýetişikdiýiz, durmuşyň tertipli Şo zatlar diňläse gelen okda. Ha, inim. Ýok ýagalar. Siz aýtmasaňyz men şumy gidip guruluşykdym. Ýöne? Näme ýöne? Ýönesi ýok. Ne? Guruluş. Alo. Kakajan, meňdikine ýonanja pulum şonam goşsaň ýetmedimkä? Sag bol. Puluň we gerekli zatlaryň üçin ýagna. Men üçin diňe doga dilegetseň ýeterlik. Wagt dilegeme diýene ýöne köpürak pul gerek da käwajana ütmek üçin. Allahyň gapysy pul bilen näl peýaklyk bilen açylýar. Biz şoňa wiil baglaly. Getir daýdajan, men götereýin. Al oğlum al. Allah dilegimi isteydi. İniz cagas yerde yaşayan. Ýör daýdajan. Owadan elýäňizmi daýda? Hova ovadan gelyen. Al daýdajan. Yağsılık eden yağsılık tapar deyipdirler oğlum. İne görürsün. Amin. Allah razı bolsun bala. Sag bolun daýdajan. Taňar el kızım. Kara şöyle maçar. Salamu alaikum. Wa aleykümselam. Mukaddes Behiş Yol Kärhanasyndan size çaqylyk bar. Näme çakly ol? Menem düşünmedim. Ya Hudaýym, bizden arzu etdik. Sen bolsaň hakykate öwürdin. Biz sabır etdik. Sen garşylygymda gapaşdyň. Biz ananlyk. Sen bize mukaddes ýol ertmeň bilen silagladyň. Ağlama senetçe menen barar häzir kakajana jaňy deýin. Eliňdäki oýda gel kömekleşsene. Muňa teret akıllı agzy bir maskalan görkezýärler. Bular ýaldatlar kinoda ýa TikTokda bolýar.
Durmuşdaşylar ýala adam mı diýsen o? Ha näme ýokmy? Howa ýok. TikTok'da kimi görsen akylly. Öyle sen pikiriňçe ýok diýeli. Ýoklugyna gynanmalymy? Ýaşaýdyk gülmelimi? Güleme oqaw. Bolýala getirýär ýazym uýar. Alo, Nirde sen? ýişdi, gowlukmy? Ejem jaň etdi jigim gulluga kidýärler. Ay tuweleme. Şoň şeýle aglaýarmy? Gynan ýanna. Jigin watan ýoňuna gulluk borjun berja etmäni bar ýa. Oňa begelmeli, guwanmaly, buýsanmaly. Bolýa. Taýynmal gider sugratmaly. Bolýa. Syomka nerede düşürýärsiňmi? Owa ýerde düşürýär. Daşaram gazypdyr öýde düşürse? Ýok, men düşmelermiydi. Sen daşarda ulugaganda pala uçurup düşmeli. Bu tasiyatdan çykýardy Mahmud tuýuny alyp geçmelirädir. Bu näme bolanokmy? Yo, ulugaganda üçin 9 kilolik gerek. Öýde düşäýeli gyzygyna daşary. Vay, Maşyna burada da bolýardy. näme boldy? Näme boldy gowlukmy? Salam aleykum am. Edip biljek kömegim barmy? Aleyküm esselam. Ýok, janyň sag bolsun. Bana desam, bu videolar oýanýar. Maskara bolup görýänler. Allah razy bolsun. Kiňizem oýnaýanlar. Gollaýasam sizi. Näme etjegini? At taşajaň edämesek. Oň maşyny gidaýar. Bolýa. Kakacan salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Näme bollam, kömek gerekmi? Ýok, sagja bol. Aýt hyzmat bolsam. Janyň sag bolsun. Barany sag bolam. Wiýjalaryň üçin hormat goýandyram. Sag bolun, minnetdar. Göreýän bäwul. Gow video düşürýänler üçin şeýle sileýärler. Durmuşda da gow adam bolsak näil gow bolar ha? Durmuşda da gowy adam bil. Nesibedenden körpüýi urjada gudawallyk. Hawa mehrem aýtdy sekedarlyk diýip. Bizem massakada ýerlik toýuň bir zadyn boýna alallyp. Tuweleme gow edipsiňiz. Biz o jaýa geçäýili. Bolýar. Ejem janymny garrady. Kimizden başga daýanar adamsy ýok. Şoň üçin gelin alja diýip sowaýmaly bolmasa. Agay bize bir gyzylyny alyp bereliydik, siz nämesini alýaňyz? Bize plan zadyny alyp bereliýem ýok, toýuny biz etmeliýiz. Gaýdyň ýeközüne edibetsin ýoksa. Onna ýagdaýa görä etmeli gordawy. Ýagdaý kakajanyň kamallaglygyň kam gowa. Ertir bize bu zeminnak altyn toý mekany urlaşmaýana barýas. Kakamız ýok bizim. Kimi agalyp borjyny ýerine ýetirip mert duralynym. – 2025-nji ýylyň oktýabr aýynyň 16-syna siziň tähadyňyzy belledik. Sag bolun. Allah jany ähli türkmen ojagyna toý bolup dursun. Biziň hem çağçyklarymyza Hudaý etdirsin. Amin. Men sana 5 ýaşyl çaga däl özüm bilen näme etseňmi düşündiňmi? Garşyňda agaň duran ýatdan çykardyň öýdän.
Şundan şeylek sen men ağamam değil, başka da adamam değil. Hiç kim. Meni günüme koy. Yine geldim aydı ver keypini çağırdım ben. Gurulu da. Gurulesen bu edek sen dinlemeli olarsın. O ne mi diyecek kulağını? Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Bizim meyyem çağlarmaza kara düşün uğradı. Oları edep terbiye giyerim çıkmaya öğretmeli. Ağdı verli öğretmeli. Özümüzdeki doğan malvam ters. Biz ağdı ver olmasak olar nereden öğrenmeli? O doğru benim kiçiligim bilmedim. Dinlemelerini dinlep, dımmalarını dıman olsam belki de bu zatlar bolmazdım. Meni bağışlap bilersin mağam. Allah Taala öz bennelerinin günahını geçen bolsa onda biz kim? Öykü kine saklar ýaly.